kıydım. İstep bizden uzaklaştım gittim. Düşün ya, şehirdir. Yönü sonku doğru, ecen yağdaylarım ağırlaşa. Kovsi, üye kaydıp, bizim yanımızda olasın, o olayacak yani. Alo. Tapıldı mı? Tağamçı kafe? Bolya, salgısında uğrat. İş tapıldı, iş. Salam. Salam. İş üçün gelen siz değil mi? Kavga helican edilen olmalı. Ava ayttılar. Kuhn işlerine tecrübeniz var değil mi? Kavga özüm yan yakında da şeriyurttan geldim. Okudan da şaram kuhniyalarda, kafe restoranlarda işleptim. Ha, bolya. Yorum onunla. Ben işgarlar iş alanda 2 gün yer vaqt berýän. İşleýişini görýän. Senin başda iş alanda kuhnya kömek çökünde belli. Düşündüm böyle. Mekan, bugün otadımlık banket 1 saat öňe süýşürildi. Ha şeýlemi? Bah, onu men işgarlar gyssaýyn. Aneme, bulam täze gelen işgar. Ben muňa täze eşiklerini ber, iş bilen tanıştyryp, menim işgarlarymy saýyn çatjak. Öýlemi? Oho, senem görmek bar eken ýa bu ýerlerde. At basmajak ýerine muňmasya. Hansen ular zolan badylar. Daşaryp okuplanlagan bolmadymy? Yıllar geçti de ütgemäsmi öyle ha? Yok, ütgedim. Sen özüňe seret, maňa seret. Sen nerede, men nerede? Asla bu ýerler senlikden. Ýöne garaş. Adam hemme zada da birden ýetenokmy? Şu derece işe dar bolsaň, näme eşiklen? Menka aýtmak, gala näme özüň garaşyny teksin. Taýsy mellikmi dälmi? Onu sana wagt gökköze. İslep gelmenim bu dünya, dertler baradağı diye. Gerçek durmuş devam ediyor, elimizden näme gelýär? Dem almaklık yaşamaktan yetilmedi arzulumken. Dün evlendim bu nirden, ömür gıyka valtım ama. Mekan, bu kadar ayna bady, gydyl ýüzüme urlanýardy. Nima urlasyn onu? Bir ýerde aýryp goýmalymy? Yok, ol hemişe yani oturyan işeden de yanlar yani oğurlanandı. Sizden çekip bana aytıp beray deyipti. Bah. Hani işgarlar hem beni topladım. Şu taýda bir yüzük oğurlanıptı. Belki yiten bolmamakma. Belki mağaranızdan bir yer alanır. Egerde içinizden bir yer alan bolsa, meselem kıstaşıp ulağa ýazmasam, kim alanan bolsa? Hiç kime bildirtmän, ana getirip berdim şu. Ayttım ha şef şunu ödül deyip şu yiten yüzük diyen şu Feridin ana ayttıra. Şu yiten yüzük diyen şu Feridin ana ayttıra. Men iş kafenin menejeri her işgärlere jogap berýär. Bu taýyň işgärleri her bir ýerden gelen biz onun karakterlerini, asıl näle adamlaryny tanap bilen bak. Her kime işem berýär, pulam berýär. Ýöne o pulu işläp adanmaly, oğurlap däl. Sizin näme diýjek bolýanyňyzda men gowy düşündüm. Ýöne men o ýüzü oğurlamadym. Belki bir mesele vardır. Belki ejen kalkaňa pul gerekdir. Men näle agir ýagdaýa düşem dedi. Ejem kakama pul zerur bolsa da men birinin zadyny oğurlajak adam däl. Düşünükli. Bara mesele şuna var. Gel. Mümkin. Kaçanan ýerdakyn ýaňy ýüzügi. Men hemişe barmağımdan ayramakdym. Diňe işe gelende jümüme salýan. Düşünükli. Itenini kaçan bildin? Aberden saň başagaýlykda bildim. Eýway, bu näme bolmy? Sen şunun dowamyny, şu öňlügi aýyrdyňmy? Wi hawa, namaza gidende aýrdym. Diýme, sen ýüzügiň alınmandy. Sen öňlügiň täze işgärli. Leyli. Oh, Dur. Awula başda öňlügi temerdim da. hava. Oğurlanan ýürüp şol öňlükden çykyp näme bilgeşin edýär? Yo, men bile geçin etmedim. Yine de zor diyecektim. Ne kadar gayet falan ýagdaýyna tera da. Ana işten gidip barýar. Her bolmanlara bundan başga. Noul durda garaş diýen. Noel durda garaş diýen saňa. Sen näme şu mektepden açyk bolan goşgyn bolmaýdyň. O sen goşgynda men goşgyn. Men sen diňe näçe sen gowy
klaslaşam koyuwany ötkä biz edem zokmay. Bäwul, gelksene. Mümkün başlyk. Gel. Bilmeýän başlyk. Dünküden ýykyn sana ol getir. Brahmaga. İkinciden hem şu Didar var ha, men ýanyma gelksene. Bala başlyk diýdara daýdar. Gel. Mümkün bas, Assalamu aleyküm. Çağır, kama basıp. O çağırdım, geç otur. Ne? Bula dünkü yükün falan basıp. Ne yine de böyle tergilin yükünün falan koşarlar ne? Barış duran ne söylerdir? Şu gelen yükten ulayetdaki dealerlarda paylan bolýarmy? Bari. Onun ýene de Didar, men ene bu ýyl Gurbanlygyň birinji gün etjek, şoňa gowy şäherin içinde restoranlaryň birini gurulşmak üçin. Şunu masık bari. Maňa menüler getirmen gözüm görüşdirýin. Özüm aňarbaş menüler bolsun bolýarmy? Bari. Nime basık nurlu oğlanlar gel, bir şunyalık yük soralıp çılır. Önkü kümüme doğru pulunu beren aponsa nurla yük berayelme. Hiç saat berme. Önkü yükünü tatmadık basalıp kayıt. Onyalı pulun vaktinde geçmeyen adam gerek gala bile. Şunu masık bari. Zahirenecek zaten dur versin sıkılatta. Yönü gerek adam alsın vaktına pulunu versinler. Bari. Buyurun işe son bitireyin, ertiremenin olayet uğra veririne bas. Böyle. Ece su getirdim. Getir oğlum, getir. Akıl oğlum ben. Ver oyna ver oğlum, bolyança. Alo. Joran. O meğdeylem. Kurbanlıklarım kavul olsun. Ha. Yok bu ilmen edem oğa Joran. Biraz çıktıycılam köp bolla. Rahat oğlumun oku verýänçe pulunu merk bilmän. Sowalga ýanym bilen alyp gaýtdym. Nesip bolsa. Şuna şan barayın bas. Basıp. Burada şanlı restoranım. En zavku bek minüden ulaşmadım. Kuruluşun olsan sonra etmeyen sen Didar beni etçekken. Restorana. Basıp kulaklar ne yer olur? Ben belli kayıttım ayyan. Böyle belirden varsa etme kıyın hala o. Men koyu orsun ettim. Öyle etçek Kurbanla. Men ara restorana Kurban'a gidip görsem. Men işgarlanmam. Öýünde sowalga pul ýok bolsa. Ol men içime batamak diýdi. Düşünmedim lan bas. Ýa şekerin telefonundan gadım. Berlen gulaş oturan meşnam şekere versene. Barya. Bari bas düşündüm. Men Kurbanlygy öýle der restoran etmek gerek gala üçin doğru değil mi? Bana ödülü kaydılar diýdi, başka fat berdi diýdi. Bami. Bari bas düşündüm. Ece az yan kaydam zokmay. Can oğlum gaydarsa oğlum. Ata çıktın mı? Basatla iyisin öyle. Ece klaslaşam koyuwany ötkä biz edem zokmay. Bu yine demde oğa oğlum gaynanma bama. Ennekiyle ders nesip bolsa. Şeker. Oğlumda oğuncum var mı da? İşek dersin mi? Ava. Ay tuvalime oğuncum mu? Selam. Tuvalime. Malade. Şeker. Bas bana pul verdi. Öğrendim. Şu gün sana kaydı verdiydi, ruhsat verdi. Hemşine Pul altınlıydı. Bilemem. Hemşinin. öyle. Var sağ olun. Sağ ol.